Leva vilayetynyň Saýydy Etranyň Azatlyk daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Bayram Baýlar. Türkmenistanda hiç hili iş üçinçiligi ýok. Men okuw turunma 2,5 ýyl boldy. Ýöne iş sorap barsam maňa iş beren oklar. Men Saýydy Etran häkimligine ýüz tutdum. Ýöne netije bermedi. Leva vilayetynyň häkimligine ýüz tutdum, hiç hili netije ýok. Men 2016-njy ýylda okuw tamamladym. 2017-nji ýylyň ýanwar aýynda Zähmet birjasyna nowata durdum. Ýöne o taýa näçe barsamam hiç hili netije ýok. Hiç hili iş hödüreden oklar. Men Leva vilayetynyň Türkmenabad şäherindäki Seýtnazar Seýda adyndaky institutunyň filialyny okudum. Şol ýerde 10 aý okap gutoran sertifikatym bar. Ýöne iş tapamok. Biz owa ýerinde işe girmesek hiç hili güzaranymyzy görüp bilemizok. Biz öz saglygymyzy seretdirip bilemizok. Gerek zatlarymyzy alyp bilemizok, doktora ýüz tutup bilemizok. Owa ýerinde zatlar gymmat, eklenç ýagdaýymyz pes, şondan bize iş gerek. Ine şu häkimliklere ýüz tutanyňyzda ýazmaça ýüz tutýaňyzmy iş sorap, ýa-da dil üstü bilen ýüz tutýaňyzmy? Men häkimliklere ýüz tutanda diňe dil üstü bilen ýüz tutdum. Näme jogap aldyňyz? Garaş diýip jogap berdiler. Ýöne hiç hili iş ýok. Bir iş yeriniň boşan ýa bir täze döredilen iş yeriniň bar ýerini bildiňizmi? Şo baradan ha plan ýerde iş bar diýip şeýdip ýüz tutup baran halatyňyz boldymy? Men Leva vilayetynyň Saýydy Etranyň bilim bölümine ýüz tutdum. Diňe wagtlaýyn iş bilen üpjünediň diýsemem onam etmediler. Tagalar wagtynda opuska çykan eneka deregen wagtlaýyn iş beriň diýsem bermediler. Türkiýe döwletine işe giden bir gelin oldy. Ol şo tagalar wagtynda eneka bolup işlet. Şonuň ýeri boşady, şoň deregne men alaýyn diýsemem almadylar. Para vermesen iş ýok. Bizim gün güzaranymyz pes. Sizlere bar bolan iş yeriniň berilmezliginiň sebäpleri näme görýäňiz? İş verilmezliğinin sebebi parada. Bizim pul vermäge ýagdaýymyz ýok. Seniň dokumendiňe de, notuňa da, başgala ýagdaýyňa da garanok. Diňe para vermeli, hormatly prezidentimiziň ýaşlary iş bilen üçinçilik etmeli diýen sözleri hiç bir ýolbaşynyň gulagyna degen ok. Diňe para almaly diýen düzgün bar.